Bir adam 20 ýaşa barýança ybadata girmändir. Bir zenana, gyz, gelin, erkek 20 ýaşa gelipdir, 25 ýaşa gelipdir, 30 ýaşa gelipdir jowan wagtynda. Heniz ybadata girmändir. Ýa günäh edipdir, ýa kän ýa az. Kuran eşidýär, azan eşidýär, ýa şüjrek mübärek jelesäge gelýär we men nätdik kesipän men ýolumy dogrulajak, ýolumy Hudaýa gaşyn köklejek diýýär. Muň adyna näme diýerler? Toba diýerler. Türkmen näme diýer? Azaşan ýoluny tapsa ýagşy diýer. Ozal ýol ýitiripbä-de, Hudaýyň ýolunda däldi. Altyn menen ýazyp goýmaly. Türkmen näme diýýär? Ata-babalarymyz azaşan ýoluny tapsa ýagşy diýýär. Ýolundan daşarda gezipbä-de, Hudaýyň ýolunda däl. Ýo, ýola girse ýagşydyr diýipdir. Ýa ýene türkmen aýtýar, şeriň ýersinden öwrülseň haýyrdyr diýýär. Gijä goýma, ertire goýma, şu mahal öwrülmeli. Bijirek adamlaň köpüsi mäkäm durýar toba edende. Ol sadaja gezip beren adamlardan, belki kän adamlardan Hudaýyň ýanynda öňe düşýärler. Bi yslamy ummatda Hudaýa köp şükür gaty kändir. Pirlerden, öwlüýalardan, sahabalardan, şirlerden, beýik-beýik adamlardan gaty kän bar taryhda. Ozal dek gezmeýän adam bir wagyz, bir nesihat, bir mana eşidýär, muň ýüreginde oturýar, muny öwürýär Hudaýyň ýoluna garşy. Ýolunda myzahym bolup duran buty döwýär, gaňyrýar ýüregini Alla garşy. Bir Hudaýyň dosty bolýa oturaýa. Kän bärki adamlardan geçýä öwe. Zikirlere girýä. Ýaman ýoldaşlaryny äpberýä. Gijeleri boş geçirmeýä. Gündizleri boş geçirmeýä. Halal çöregine gaýym durýa. Ýeri gelse hyzmat etýä, bir pursatyň yzynda gezýä, bu utýa. Näme diýip bu kän zähmet çekýä? Öňkülemi ýuwjak diýip, Jubran-da, öňkülemi ýuwjak diýip kän zähmet çekýä. Bir gün ybadaty bilen Allaň lutfy bilen ýuwuldy-ow, ýöne şu musulmançylyk imany wah şu öňkülem ýuwulsyn, wah şu öňkülem ýuwulsyn diýip asmana uçdy gitdi. Allaň ýakyn dosty boldy özüniň habary ýokda. Iman nury muňa mydam gaýrat berip durda. Zähmet çek, zähmet çek, zähmet çek diýip. Jennete barmasa ýüregi jaýlaşanakda. Çyn Allaň dosty şa. Ýene ýolda ýaňşar-ha, her hepde bu gürrüň geçýär. Günä eder-ha, derrew ýene ýola gelýär-de. Muň gowy mysaly kim? Hemmäňiz tanyýan beýik sahaba Allaň kesgir gylyjy Hazreti Seýfullah Halid ibn Welid razyýallahu anh Pygamberiň dereje ýek duşmanynyň birimişdikda ozal. Ne jeň meýdanyny ökdemişdikda. Hatda Uhud urşunda dagda kafyrlara hakyl beren Halid ibn Welidda. Dogany muňa nama ýazýar. Ine nama şi. Nama saňa maňa ýazyldy hesap etsin. Dogany Halid ibn Welid we Allaň gylyjy, beýik sahaba. Kafir wagtynda kafir wagtynda muň dogany musulmanmyş, Halid ibn Welide nama ýazýar. Näme diýýär? Festedrik, ýa ahi ma fateke, fekad fatetke mewatinu saliha. Eý doganym Halyt diýipdir. Sen musulman bol diýipdir. Festedrik ýa ahi ma fateke. Näjüre seň sogap gazanmaly ýerleň boş geçip barýa. Basym musulman bol-da öňküleňi ýuw diýipdir. Seň başarjak işiň şo diýipdir. Festedrik ýa ahi ma fateke. Tala bilen ýazyp goýmaly. Halid ibn Welidiň musulman bolmagyna sebep bolan nama şu. Ýazgy. Festedrik ýa ahi ma fateke. Musulman dogany Halid ibn Welide nama ýazypdyr. Eý doganym diýipdir. Musulman bol, öňküliňi ýuw, fakat fatetke mewatinu saliha. Seň sogap gazanjak ýerleň boş geçirip barýaň diýipdir. Näjire-näjire gijeler, näjire-näjire Gadyr gijeler, näjire-näjire Remezan aýyň gijeleri, näjire-näjire bir jumga gün agşamlar, näjire-näjire zikir mejlisler, Kuran mejlisler we her nämeler. Halid ibn Welid musulman bolýar we näme bolýar? Sahaba bolýar. Näme bolýar? Seýfun min suýufillahi azza we jelle. Pygamber şoň adyna Allaň kesgir gylyjy diýip at dakýar. Mundan aňyrda owadan mysal näme bolmaly? Allaň kesgir gylyjy bolýar. Özi ozal pygamberiň duşmany, indi dosty bolýar we Allaň dosty bolýar.